Tur süresi. Tur süresi Mekke'den sürelerden ol 49 ayetden ibaretdir. Bu süre Musa peygamberin Allah'a habara koşan Tur dağı bilen bağlantılı vaka beyan edýänligi üçin şeýle adlandyrılıpdyr. Bu süre kafirlerin vahyinin öňünde nädip ejidlendiklerini beyan edýär. Sürede ahiret ýaşaýyşynda kafirlara ilhenç azaplar beriljekdigi hem de musulmanlaryň cennetdäki ýaşaýyşy beyan edilýär. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen Tur dağına ince dere setir yazılan ol kitaba Kur'an'a Beyt-i Mağmur'a Kâbe ol yukarısı kaldırılana asmana ve kaynayan tolkun urup yatan denize kasam bolsun. Taqiq senin perverdigarın adabı hükmen amala aşar. Ona peskel olup bilecek hiç ýyly güýç yoktur. Ol gün gelenine asman öz bolşly çaykanış bilen güýçli çaykanar. Dağlar öz bolşly ýöreýiş bilen ýörer, süýşer. Ol gün hakykati yalan hataplanlaryň vay hallarına. Olar çümen bataklıkların içinde oynap urunup durarlar. Ol gün olar dogdaga tarap iteklenilip bu senin yalan hataplan oduňuz. Hany aýdyň, bu hem jadymy ýa-da siz henidem görmeýärsiňizmi? Oňa girin, isleçidaman, sizin üçin deňdir. Siz näme iş eden bolsaňyz, onuň jezasyny çekersiňiz diýler. Taqiq takwalar cennetlerde we nygmatdadyrlar. Olar özleriniň perwerdigarynyň beren zatlarynyň sapasyny sürerler. Özleriniň perwerdigary olary ýakyp barýan oduň azabyndan gorandyr, halas edendir. Olara bu dünýäde eden ýaxşy işleriňiz üçin iýiň için işleňiz açyk bolsun diýler. Olar hatar tüdülen tahtlarda oturarlar. Biz olara ýyry gözli owadan hüýürleri ýan ýoldaş edip berer. Özleri ananyp zürriýatlary hem imanna özlerine uyanlaryň zürriýatlaryny hem olara iman getirenlere goşar, bir-birlerine duşurar. Olaryň amallaryndan hiç bir zady silagy kemetmez. Her kim öz gadanan zadyna girewdir. Olara göwün islen dürlü görünüş miweleri we etli tagamlary berer. Olar ol ýerde şerbet dolu käseleri çakışdyrarlar. Onu içenler boş söz aýtmanlar we olara günah hem bolmaz. Olaryň daşynda hyzmat etmek üçin sadakda saklanýan giýilin dürýäli ýaş hyzmatkar oglanlar aýlanarlar. Olar bir-birlerine biz öň dünýäde maşgalamyzyň arasynda geljegimiz barada alada ederdik. Allah bize merhamet etdi ve bizi goýurup barýan oduň adamyndan gorudy. Taqiq biz ondan bizi otdan goramagyny dileg ederdik. Taqiq ol Allah ýaşalyk berýändir, rahim şefaatlydyr diýerler. Ey Muhammed, sen öwüt bilen insanlara dogry ýoly salgy ber. Sen perwerdigaryň beren nygmaty bilen kafirlaryň aýdyşlary ýaly ne jady goýsun, ne de dälisin. Ýa-da olar sen marada ol bir şahirdir. Biz zamananyň onuň başyna getirjek betbaktlyklaryna garaşýarys diýerlermi? Sen olara garaşyň makaly. Taqiq men hem seniň bilen ahyrky netijaňa garaşýaryn diýip aýt. Muny olara akyllary emir edýärmi, aýtdyrýarmy? Ýa-da olar abyň kom bolundyklar üçin edýärlermi? Ýa-da olar sana ony Kurany, onuň Muhammediň özü toslady diýerlermi? Ýok, muňa olaryň özleri hem ananmadylar. Eger dogurçul bolsalar, onuňky Kuranyň kyýaly bir söz getirsinler. Olar hiç zat bolmadan yaradyjysyz yaradyldylarmy? Ýa-da olaryň özleri yaradyjymy? Ýa-da asmanlary we ýeri olar yaratdymy? Ýok, olar muňa anyk ananmadylar. Ýa-da seniň perwerdigaryň hadynasy olaryň ýanyndamy? Ýa-da olaryň özleri ähli zada eýemi? Ýa-da olaryň asmanlardaky habarlary dinlemek üçin ýokary çykarýaly baskanjagy barmy? Eger şeýle bolsa, ol habar dinleýänleri peristeleriň sözlerini dinleýändigine degişli anyk bir delil getirsin. Ýa-da kıyıt perzentler onuňky Allahyňky oglanlar bolsa seninkimi? Ýa-da sen wahyny getireniň üçin olardan hak isläniň sebäpli olar agyr bergi ýüküniň aşagyna galdylarmy? Kıyın ýagdaýa düşdilermi? Ýa-da gaýba degişli habar olaryň ýanynda bolup, olar göwün isleşleri ýaly ýazýarlarmy? Ýa-da olar dudok gurmak isleýärlermi? Bes dudoga düşýekler, inkar ederleriň hut özleridir. Ýa-da olaryň Allahdan başga Hudaýy barmy? Allah olaryň goşýan şäriklerinden pekdir. Eger olar asmandan bir bölegin gaçýandygyny görseler, kejelikden ýaňa bular üst-üstüne goýulan bulut diýerler. Bes sen olar depelenjek günlerine tur çalynmagyna goşýan çalar, öz erklerine goý. Ol gün olaryň hileleri olara hiç ýyly peýda bermez. Olara kömek hem edilmez. Taqiq ol zulüm edenlere mundan başga da azap bardyr. Ýöne olaryň köpsi muny bilmezler. Sen perwerdigaryň hükmi amala aşýança sabr et. Taqiq
sen bizim gorugymyzdasyň. Namaza turan wagtyň Perwerdigaryňy hamda sena bilen tesbih et. Sen giyjäniň bir bölegini we ýyldızlar batanyndan soň ony Allah'ını tesbih et.